Barmy-da? Bar ol, bar. Öý içerler, işler. Hudaýa şükür. Näl özüň? Hudaýa şükür, hoja bagyşlarsyň da, gymmatly wagtyňy alýan welin. Aý ýok, zyýany ýok. Päsgelerim-ok däl hoja meniň. Aý ýok, päsgel sen meneňok-laý, sen tüweleme ganym. Ýüzüň diýjek däl, sen tüweleme. Ýaňy bir zatçyk gelip gitdi-ow. Aşyr agam bar-a. Hä, Aşyr. Aý, hammam urýan diýýär, şipir diýýär, ýypyr diýýär. Aý, başym aýlap ýör, gyran-jyran berip gitdi-ow. Dogrudyr, dogrudyr. Aý, oňa bar-a ol. Gelip bäş-alty sement ber diýýär maňa. Hä, aý, ber diýse bermeli-dä hoja, özüňki-dä ol. Özüňki bolanda öz başyny özi çarasa gowy-da. Hawa-la indi, epesli adam bar-ow. Öz başyny özi çaramaly. Aý, oradan bäş diýdim menem, aý, on beräýdim. Hä, on beräýdiňmi? Aý, oňarypsyň hoja, oňarypsyň. Aý, ýöne bermelem däl eken-dä şu. Hawa-la, bermeseňem bordy-da hoja. Näme bu nepe adam ogullary gyzlary bar, özi sap özi ýetişdirmeli-dä. Aý, ýene özüňki-dä, bermeseňem bolar. Uý, hawa, özüňki, bermeseňem bolmaz. Ol öz agaň-da. Aý, kömek sorap geldi. Ol bir bäş-alty sement diýdi welin, aý, şoň aralygynda ýene-de maňa bir bir kub neme ber diýýär-de, tagta ber diýýär. Hä, beräýmeli eken hoja. Aý, nädip bereýin, hoja, ol bir öz kärhanaň zatlary. Hawa-da, beýdiberseň kärhanany dagadarsyň sen, öz kärhanany sen ýöredip ýörsüň-ä. Indi bäş bir bir kub ber diýen, iki kub ber diýýär-de ol. Hä, iki kub diýse güýjüň ýetse beräý hoja. Aý, ýok, onuň öz başyny özi çaramaly-da, ogul. Hawa-da, tüweleme indi öz başyny çarar çabarlar. Aý, bermeseňem oňa galam, ýene özüňki-dä.